Inäletken bir delil eke şu arada şony hormatly tagsyrylaň biri beter bir gaýym delil ýaga bir açyklap delil edip getiren näme bul nä Nihaýada Kitabun Nihaýa jeldi şiş altynjy jeldinde 324-nji sefesinde bir otagda däl bir kep kän ýerde baby. Delili näme? Onda sahabeýi Resuly Huda sallallahu aleýhi we sellem wagtyky meýdany jeňe gidenlerinde olar ýa Muhammedah diýip pygamberden kömek talap etýärdi diýýär. Awwala şi käfiýäni okaýan adam-da bilýär. Ýa Muhammedah diýip ahyrynda ha getirmekligi şuň wal mutefejja aleýh şi. Gam edip, narahat bolup aýdylýan kepşi. Emma geleýli tefsirine, şu hadisiň tefsiri bir bir ýa Muhammedan gürrüň däl. Bu muhtelef elfazlarda geligli sahabeýi Resuly Huda sallallahu aleýhi we sellem şuny meýdan jihatda ne tenha ýa Muhammeda başga elfazlarda bara hem çagyrarlamışdyk, gygyrarlamışdyk. Maksat nämişdik ýöne? Maksat pygamberden kömek almak dämişdik. Inäleke Mişkatda, Sefeýe sisede çehlese, Babul Kytal fil Jihatda gelýär. Inäleke Miştada gelýär ki, An Samurete bin Jundebin kal, Kâne şiarul muhacirin Abdullah. Musulmanlaň, sahabalaň şuary, şuary, remzi şebi, bir-birini tanymadan çürim arada goýlan zat nämemişdik? Abdullahmyşdyk. Hemişe ýa Muhammedah dämişdik. We şiarul ensar Abdurrahman, muhajyrlaň häkisi Abdulla, ensarlaň şuary Abdurrahman. Näme diýip şuar goýarlarmyşdyk arada? Şuar goýýanlarynyň ellisi şi, o taýda hemmesi arap. Arap bilen urşup ýa. Ýa şoňa meňzeş başgaky döwletler musulmanyň labasyny geýipdi bara hem sahabalara gaçyp, sahabany öldürse öldüramaly. Bir gatym-garymlyk bolup duran ýer jeň diýilýän ýeri. Şo taýda bir-birini tanymadan çürim. Şu arada näme goýupdyrlar? Remzi şep goýupdyrlar, ýa remzi ruz goýupdyrlar. Inälekem şuň şerhinde gelýär. Ve huve duaun ew ihbarun qalal kazi rahimehullah ey alametekum. Şu bir alamatyňyz. Ey ta'rifuna biha ashabakum hadal kelam. Şu bir-birini tanymadan çürim. Şu goýlan zat diýär. Weş-şi'ar fil-asl, el-alametu allati tunsabu liýu'rafa biha er-rejul refkatehu, şul şi'ar diýilýän zat, aslynda şundan çürim bir alamat edip goýuldy, ta liýu'rafa biha er-rejulu, ta adamzat öz ýoldaşyny näme etsin, şu suratynda tanysyn diýýär. Wa hamim la ýunsarun diýip, soram oň yzyny Şerh bermäni durýar. Pes fakat ýa Muhammedah dämişdik musulman dogan. Muhajirlaň şuary Abdullah, Ensarlaň şuary Abdurrahmanmyşdyk. Ýene etegine gelýär. We kâne şuaruna diýýär. Biz şo gün uruşdyk. Gije şolara hemle etdik diýýär. Febeýetnâhum naktuluhum. Biz gije şolara hemle etdik. Ta ki şolary öldüreýli. We kâne şuaruna şu gijäň garaňkylygynda biziň şuarymyz näme boldy şo tilkel leýle şo gije emit emit. Öz aramyzda şuar goýduk diýýär. Inäleke musulman dogan. Şu bir aýdylýan kefike şuň kun bedune delile bidine bunhat bir bir görmeli aşyny nauz billah şöyle bilmeýänmi kaşyny. Ýa bilip etýärlermi kaşyny biz heýran şoňa. Biz elhamdülillah Kur'anymyz bir, pygamberimiz bir, mezhebimiz bir. Şu okuylan kitapda bir aýratyn bir zat ýok şu ehl sünnetiň arasynda. Hanefi mezhebiň hemme kitaby bir. Iranyň her çetine gitseň kitap bir. Emma şy arada gelip şu porum ýaşle biduni tahkyk kepleýä şuny. Ýa nauzubilla şile bilip etýäl. Görýäňä sen etýän işini. Ol şuary sahaba bolupdyr gijäň garaňkysynyň içinde gündiziň ýagtylygynda ýoldaş ýoldaşyny tanymadan çürim bir biriniň kellesini kesämasyn ýaralamasyn diýip. O gelipdi o meseleden Alladan gaýryny çagyrmaklyk inälekem delil diýip. Şul adama näme diýseň Allah Taala şulary hemmejekini Allah Taala bu syraty mustakyma hidaýet etsin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.